بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مسلمان doğalımız soraptır. Nikah ilanına qaptalla qayçı bıçak oynadıp durýarlar. Şol edilen zatlar dogrymy diýipdir. Sonra da diýişýäli käbir ýerlerde nikah ilanına qayçı goýýarlar ýa-da qayçyny açyp ýapyp durýarlar. Hatta käbir molla ahun diýip ýörenlerim nikah ilanına qayçy goýýarlar. Nikah ilanına qayçy goýmak, nikahda qayçyny açyp ýapyp durmak batyl ýörelgedir we bidgatdyr. Eger nikah ilanına nikah ejek kişi qayçy zat goýjak bolsa ruhsat bermäň. Gowluk bilen ýaşuly şol qayçyny aýyrdyň. Nikah nämeligini we nähili musulmanlara öwreden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nikahny Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin öwredişýäli gıymalydyr. Ona daşyndan bir zatlar goşmaly däl. Emma onun ýanyna pıçak qayçy bir zatlar goýmak dogry nikahny ýoýmakdyr, aslyny ütgetmekdir. Eger nikahymyzy sünnete görä gıysak we toýumyzy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öwredişi alyp musulman toý tutsak, şonda nikahda toýda bereket bolar. Günsär musulman doganlar her sünnete ters gelýän zat, her bir bidgat şol işin bereketini, sogawyny kemeldiýändir. Elhamdülillahi rabbil alamin.